Assalamu alaykum hormatly adamlar, mehriban kardeşler. Bähti şahatda gepleşimiziň jemleýiş tapgaryna bitidiň hemme jaňydy hoş gördük. Beşiňi ýarym hormatly adamlar, mehriban kardeşler, dostlar, talip deňdoşlar, gahma qadamy saýtynda her bir günümiz bagtyar pursatlara, ýatdan çykmajak pursatlara betenýär. Ilki bilen şu teýär günlerine, uly şatlyk şoğunyna ýurdumyzyň çar günjegine belenilýän şu bayram bilen elbetde gahman arkadamyzy, hormatly iýleşlerimizi, bagtyar halkymyzy tüýsürekden mählut duýar. Goý täze 2020-nji ýyl edil 2019-njy Türkmenistan ruwaşynyň watan ýyly ýaly köp üstünlükleri, ýatdan çykmajak pursatlary, şan wakalara ýurdumyzyň taryhyny altyn harflary ýazajak, ýatdan çykmajak pursatlary betenmeň tüýsürek ardy bolýar. Siziň her biriňiz bolsa, maşgalaňyz abadançylyk dörejiliginize täze üstünlüklerin ýar bolmagyny tüýsürekden ardylap, Türkmenistanyň magtuma adynaky ýaşyl guramatynyň merkezi geňişiniň Türkmen wagty elimi hemde gözel paýtagtymyzyň görküne görk goşýan Hanat restoran tarapyndan ýaýylma ködürlenýän hormatly prezidentimiziň giňden çäkde döredip berýän şertlerini esasanyp Türkmen wagty elimine siz tomaşa edýäňiz. Sabartylyk bilen garaşan bähfeşrat getbeşimiziň ikinji mewsumynyň jemleýiş tapgary siziň bilen. Mehriban tomaşaçylarym, elbetde bire ýalňyş meňzeňizde 5 aýyň dowamyny tomaşa edýänler, elbetde biziň kardeşlerimiz we dostlarymyz we elbetde ýurdumyzyň çar günjeginden 0504 gyýty telefon belegimizde SMS habarnamalary ýollap ýakyndan tomaşa edýän iýleşmemiz we her birine sag bolsun aýdýar. Siziň her bir urdan SMS-leriniz biz üçin diýdiň ýakymly, täsirli portatlary beslenýär. Her biri üçin sag bolsun aýdýar. Elbetde şu getbeşiňiz şol ýaly jemleýiş tapgarym şol ýaly derejede geçirilmegi siziň ýakyndan gollaw bermegi hasyna biziň mehriban tomaşaçylarymyza sag bolsun aýdýar. Hiç wagt unutamamak sebäbi medeniyet we sanat işgärleriniň üstünlükleri siziň ýakyndan gollaw bermeginden elbetde her bir sanat işgär sahna çykanda ýakyndan gollawundan şolaň el şarpışmanlaryndan ruhlyda talýa edir şu wagt men ruhlyda aşmaýaly sebäbi mehmanlarymyz el şarpşak diýerler. Ine de biziň jemleýiş tapgarymyz. Şoň üçin kän bir hünürimiz ok sebäbi täzir bayramçylygy, şatlanýar, tomaşa edýär, täzir bozagozynda diňe ýaş arzular eder, hemme adam bolar, aýdym sazam bolar, meşhur Türkmen wagty elimiň sazyna toparlarymyz elbetde iň esasam jemleýiş tapgara gatnaşma, huk gazanan biziň meşhur ýyldızlanma medeniyet we sanat işgäri sahnamyza be kimlerke belki 5 aýyň dowamyny ýekejik edilen bähfeşir gaty getbeşimiziň şenbe güni tomaşa etmänliňiz bar bolsa elbetde bilersiňiz kimler olar. Gelin ondan sorulun fakat diýilýär, şoň üçin şeýdem başlaly. Ulu hormatlaryň tanıştyrýar. Ýurdumyzyň meşhur sazynylanmaz ýüzleri nurly. Seyran ýüzüňi açaý, tanıştyrjak bolup durdy. Tanış bolýar. Seyran Anaçary hemde Atajan Eýubow. Ikinji topar kimler? Olaram elbetde Gahman Qadamyň saýtynda halipa şähertip ýolun alyp barýan Zekini Aýdym Şeýmez. Şol wagtyň özünde men dostum, kardeşim Türkmen wagty elimine ençeme getbeşikler alyp barýan meşhur Aýdym Şeýmez. Rüstem Haliýew, meşhur alyp barjymy Muhammed Orap Sehedow. Üçüncü topar kimler? Men pikirimçe şu bähfeşik toparlamada esasy bidig berýän topar. Sebäbi genallardan düzelen topar olur. Ýurdumyzyň parlak geldi. Soň Türkmenistanyň atgalan artisti, hormatly adamyna nasip bolan meşhur Aýdym Şeýmez. Züleyha Qaqaýewa. Hemde tanış bolýar meşhur şahyrymyz, elbetde kardeşimiz Gülşen Hanyma. Be, döwrüň topar kimlerke? Olar tanamayanım yok, şu döwrüň topar agzyma her kim ýylygyr ýalar sebäbi olara dogun diýseňem bolýar, dost diýseňem bolýar, kardeş diýseňem bolýar, bähfeş diýseňem bolýar, bahfeş diýseňem barmam tutardy bolmasa sanardım bu elimde planşet bar. Kimler olar? Meşhur dogun ýaly dostlar. Siziň elbetde söýüp dinleýän aýdymçylaryňyz Söhbet Qasimow, Ahmet Atajanow. Baýbo. Mahabatym ýerine düşýär, ýerlerine turup salam berýär. Ilki bilen 4 toparam bilen hemmämize ýakyn tanış her bir üstünlük ardy bolýar. Inni jemleýici iň soňky tapgarmy nähil bolar. Görüşmek ýaly bilen ýürüýte sowgadymyz Türkmen wagty elimi tarapyndan hemde Hanat restoran tarapyndan şeýle bir ýadygary sowgady. Bilemok şeýle gutujuga ýapfam bolýar buny.
yapsaňam bolýa, öýüňize goýsaňyz hem bolýa. Bizek esasan bir ýatdan çykmajak pursatlary siziň öýüňizi belirlemek üçin berdik. Häzir 4 san topar, 8 sany medeni gutunyk işgäri birim ýeňeji. Ýeňejimizem ine şu şeýle bir odan başardığımızdan belät bildik. Özümiz gitmişimiz restory oradan atymrat bilen saýladyk. Şu ýerde boşluk görýäňiz. Ine şu ýerde näme bolýar? Şu ýerde ýeňejiň ady bolýar. Ýeňejiň adym bir tek san adlary bar, ýürütü nişanjyk bar. Haçan kimetip bola gitmişimizin ahyrına da gözüňiziň aryndan şu nişany tutak gelmer we şu sowady gowşurar. Mundan başga da şu gepleşigimizde ýakynan ýardym edýän, himayetkar bolýan Türkmenistanyň Matmum adyna ýaşy guramatynyň merkezi geňeşiň adyndan hem gymmat bahary sowgatlar diýseň öýleriňizi berejek biziň ýurdumyzda öňürleýän Türkmen il harlary size sowgat berilýär. Nägili Züleyha, esasanam elette aýdym sağlaňyz millilik bilen diňe bar ýurdumyzda däl eýsende dünýä sahnalaryna çykyş edýän hormat prezidentimiň saýtyna sowgatlar bolýar, bolýar-da sowgatlar. Sowgat diýilse bir gelýän mäme diýil gıranmaz duýman galýar. Näme üçindir? Bir daha sonra beresim gelýär. Aslında şu utulman halayan bamka. Ha, bamka. Utulyan halayan bamyz eliň alyrsyn. Bayramhan. Halamasa da utulmalı bolarlar. Halymyz utulmagy, şolaryň başdan ony alsy şeýle bolar. Şeyle diyar ha. Ya, awa beýatlasyň şertem şeýle. Onda näme? Ýürütü ýigderlikde biz sağladyk. Ýani nägili şu sahnamyzda biziň zarymyzda öň bäkçirat gitbeşimizde gatnaşan, birinji we ikinji möhüm gatnaşan mehmanlarymyz bar. Ini nägili bolýar? Ýürütü ýigderlikde sağladyk. Ýigderlikde bolsa Gotan qowum gawadam gelýän. Häzir sahnamyzdan 2 san toparlary çykýar. 2 toparymyzy tanýan, hemme oturum mehmanlarymy tanýaňam. Onu sahnamyza çağıralymy? İlkinji bähleşik toparlary wagt saklamak. Onda ilki bilen. Elbetde her bir aýdymçy ruh redatalya, ýa aýtdyk, öz muşdoklaryna şol wagt moduna şo ruh redat paýlamak üçin hökümet surutda şygyr gerek, şahyrlama we bilişmek ýary o wada taşnatly gitbeşimizde ençeme sorulary taýynýan ýigidimiz her ady agdalýa, ýöne ýaýlymda kim ka Kerim Halit diýäňiz bar, hana Kerim Halityň öýüne otur. Hana Kerim Halit şahyrymyz. Ýürütü Gülsürün hanımany gollamak üçin gelipdir. Öz kardeşiňiz, kalamdaşyňyz. Ondan ilki bilen elbetde şah birden goşgudan, şygyrdan soň sağ düzmeli, ýöne şoň üçin ilki bilen şu sağdyna ýigitlemez çağıra aýlydyk. Olam sahnamyzy hormat bilen çağırýar. Töleme. Kimlerke? Elbetde meşhur sağdyna ýigitlenmez. Seyran ana çağırýar, Atajan eýip hormat bilen sahnamyza çağırýar. Goşmul ýary meşhur wekilin sağdana ýetleme sahnamyzy. Inni bular bilen kimler beýatlaşyrka? Meşhur sağdana ýetleme diýalyk, meşhur aýdymçylardan gerek. Olaň ikisem aýdymçy bolsa ýa-da anyk mukadiýat. Töhfet Qatymow, Ahmet Atajan sahnamyza garşyladyk. Atajan, Ferhan, o taýynly gelýän näme de bolsa jeniýet tapyr da. Torgun ýa-da. Torgun ýa-da. Näme torgun ýa? Adam Ferhan torgun. Adam Ferhan torgun. Bolýa. Aha. Biz tolgunlar ýaz. Ha, torgunlar. Şoň üçin torgun ýanlarlar ha, bular. Bolýa. Onda ýetler ilki bilen ýene bir ýogra täzerin mutlu bolsun, düşünmeli bolsun, düşünmekli bolsun, işiňizde durmuş üçin ardy bolýar. İlki bilen mümkin bolsa täzir arzular. Ondan soň bäsleşe başlaýar. Täzirleme gutly düşünler sgarlyl bolsun. Hormatly arkadaşymyzdan täzir bilen tüýsüregimden gutluýan berk jan saglyk arzu edýän. Köp sağlam arzularymyz hatyr bolsun. Başla. Ben bursatdan peýdalan ähli watandaşlarymyzy Ähriman Mehriban arka dagymyny täzir bayram bilen tüýsüregden gutlaýan bäsleşlerimize de üstünlik arzu edýän şowly ýetgeşik gepleşik bolar diýip umyt edýän. Elbetde bolar, berekellah. Bizi näme açyk Atajan sebäbi ýa göngörünüňiz bar bolsa,
3 göre iyiliğine gitmeşimine katnaştı. Katnaşanına sen näme bäýtäş gitmeşim utulup gaýtdyň diýip öýlerini salmadyr atajany. Şoň şiş we täze gurup gör ýürüpdi. Ýöne çıkarýar. Ini hani torgunlar topar. Ardyr formatyna başlandy. Ne şu taýda şu gepleşige bir näçe öňkü sanlaryna gatnaşan bähtäşler otýar. Şu bize sin edip otýarlar. Hemmäňiň täzeligi gutly bolsun, hormatly arkadamyň jan sag bolsun. Şunýalyk bir ajaýyp gepleşikleri bir teleýaýlym üstü bilen halkymyza ýetirmege uly mümkinçilikler döredip berýär. Hormatly arkadamyň jan sag bolsun, başy dik bolsun, il ýurt tähwit alyp barýan işlerini de elmedama rowaşlar arzuw edýän. Şuňky sanymyza gatnaşan bähtäşlerimizde de uly üstünlikler arzuw edýän. Ahmet köp sag bol, söhbet başlandy. O menem Ahriman arkadamyz, ähli türkmen halkymyzy täze 2020-nji ýyldan tüýsüremden gutlaýan o her biriňizde ojoňyzy agzybirlik, jebislik arzuw edýän ýurdumyz elmedama parahat bolsun. Ahriman arkadamyz saýasynda her bir günümiz toýa, bayrama beslensin. Täze ýylyň gutly bolsun. Şeýle-de ine hemme gatnaşan işdeşlerimiz, kärdeşlerimiz, aýdymçylar, sunuga diýişärleri her biriňizde üstünlük arzuw edýän. Köp sag bol. Köp sag bolun. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Ine hormatly mehmanlar, mehriban tomaşaçylar nähili bolýar? Häzir görüşmek diýäri iki topar bäsleşýär. Ýeňijimiz kim bolsa-da, iki toparyň ýeňijisi bilen bäsleşýär. Ýeňiji bolan toparlar olsa ýekeje şertde hemme zady şuň kepleşimden jemler. Onda näme? İlki bilen birinji şertimiz. Şekilli sowal, hemmäňiziň tanıyan sowal şertiniz nähili? Täze bayramçylygy dowam edip dur. Hormat prezidentimiz saýatyndan şahit şoğury betenýär. Ýürüte bir näçe körpeje barlyklary studiýamyza çağıryp bir näçe sowallary berdik. Elbetde internet sahypalaryna girip gördüňiz, ýürüte barlary göre çağaجyk körpeje çağaجyk. Ula adama 450 tan soragy günüň dowamyny berýär. Şu esasında da bizim çağalara şu berýän sowallaryň özlerine berip gördük. Nähili jogap berdik, şonu biljek bolmaly. Nähili bolýan? Häzir ekamada ýürüte gepleşme rejissöri Uramrat häzir belli bir çağaň şu çağa berýän sowalymy görkezýär. Saklar, näme diýip jogap berdik ha? Şonu biljek bolmaly. Kimi orta İki toparada değişti. Kim bilen düğme batya jogap berýär. Birinji şertimiz şekil sowal. Iň esasy başdan gün aýdýan täze bayramçylygy Aýyz baba soğut paýlama goýuran bolsa bizim şu Aýyz babaň diýen ýüretdik. Hiç hili utuk alınmaya. Buňky gepleşikde. Hiç hili utuk alamdyk. Diň utuk paýlýar. Her bilen jogaňyza diň utuk berýär. Kimin köp utuk bolsa, şertdemiň sowamyny Bilmeseň utuk aýyrlanak. aýrlanak. Onda nähmaýynaşlar, iri tomaşaçylar, hormatly mehmanlar. Başlaýas. Jemleýiş tapgyrmyzda kim ýeňiji bolarka? Goýdaky bir näçe saat dowamyny onu biler, onuň üçin bilmek üçin Türkmen wagtynda daşlaşmalar täze gutlaýar hemde bäsleşir. Gepleşimiň jemleýiş tapgyryna bäsleşýär aýdymçylar, taýdanlar. Birinji şertimiz şekilli sowal film bilen. Onda näme taýlamasaňyz, birinji sowal mümkin bolsa ekranymyzda başlandy. Arçaň rengi gyşda nähili bolýar? Eýwa. Sowal nähili bolýar? Arçaň rengi gyşda nähili bolýar? Ak bolýar. Anyk jogapmy? Anyk jogap. Ak bolýar diýär. Jogap dogrymy ka? Yok diýer häzir. Durgda jogap dogrymy ka bileliň? Ben basyp goýýar. Arçaň rengi gyşda nähili bolýar? Ey atajan. Geçtin dämi? Bilemok musun? Inni bilip Soğuk koy. bolýar. Inni siz bilen bäsleşýär. Ikinji sowalymyz. Aýyz baba nerden gelýär? Bilýärmi? Aýyz baba nerden gelýär? Bilýärmi? Daşdan niye maýmalaja? Ya da. O bilýän. Nerden gelýär? Öýden gelýär. Aýyz baba öýden gelýär. Aýyz baba öýden gelýär. Öýünden ya öýden. Bolýar, öýden. Bilmede biz aýdyp Öyle. bilýäsmi? Ha? Geçýärmi? Geçýär. Öýden gelýär diýär. Bolýar, tomuş edýär. Nerden gelýär aýyz baba? İşten mi karaya? Öýden gelýär. Başlandy. Aýyz baba nerden gelýär? Bilýärmi? Ben näme diýdim? Ya dağdan diýdim hemen sana. Dağdan gelýän eken aýyz baba. O yok onu bastı da. Näme bastın? Bilýärmi? Bilýän eken. Ben dağdan niye diýdim o basıp yetişmedik de. Bolýar, dowam edýär. Indi sowalymyz başlandy. Biljek ýokmy ka hiç kim? Aýyz babada nähili sowdalma goýarýarmy? Oýunjak mı, süýjük kökü? Oyuncak. Näme oýunjak?
Oyuncuk tapawdy ýok, umumyň oyuncuk. Aýal baba oyuncuk sowatlar almagy gorýar. Aýal babadan Aýal baba oyuncuk diýe. Bolýar jogap dogrymy ka? Görýär. Süýç kökö. Aýal babadan näki sowatlar almagy gorýarmy? Oyuncuk mu süýç kökü? Süýç kökü. Kökü. Eli torpara geçýär. Hormat bilen başlyny. Täbirli iň owadan bilen agazyň ady. Arçymy çınar. Täbirli iň owadan bilen agazyň ady. Çınar diýenler la. Çınarmy? Arçaň nämedim bilen on ta oça. Çınar diýe. Olar goşulmasyn. O goşulmany ýetler, hormat mehmany goşulmany. Çınar diýwarlyk, jogap çınar. Dogrymy ka? Täbirli iň owadan bilen agazyň ady. Arçymy çınar? Çınar. Bolýar. Berekeler. Aýşyma. Ahir bir top getdi. Inni siz bilen dowam edýär. Hormat bilen başlyny. Inni seni aýal babaň telefon belgisi barmy? Seni aýal babaň telefon belgisi barmy? Barmy? Ba. Seni barmy? Men ýok onda ba. Ama Ýok, Bolýar. Ahmet, dur. Ananna barmy? Bolýar, Görelim. bar anna, ba. Ba diýe. Ay şunda ýok. Inni seni aýal babaň telefon belgisi barmy? Birden uçağa azık aýal baba giýjak alyp gete. Aýal baba nirde sen hemmet üýçde getir soğudum getir diýe. Dowam edýär ýigitler. Başlyny. Täbirli aýal baba gelende näme soğut taýynladym? Aýdymmy, tansmy, goşgumy? Goşgy. Ýok. Goşgy. Ýüzüm kän seyretmedim. Ýüzüň görmedimmi? Goşgy aýtsaga meýdan ýok diýen bir. Ýok goşga. Aýdýa ça. Taňa megdäp dur aýdym çöý diýen. Öyle kän pikirlenmäle mene Ha. goşgy diýen ha. Ýok. Akmehmet goşulmalyar, goşulmalyar. Çağa. Öňe aýdan hormatly tonsuşlar. Kim mehmanlar, kim jogap aýtsa, olar dogry bolup çykaýda utugyny bermez. Tans ha. Tans diýeli. Tansiýasmy? Ewa Mene tansiýasmy şu gerek gowy. anan ýana. Ondan ya. Tansiýip jogap berdi. Tomaşa diýär. Aýdym diýeli. Täbirli aýal baba gelende näme soğut taýynladym? Aýdymmy, tansmy, goşgumy? Goşgy. Aýtdym ha goşgy diýip. Bilýärmi näme? He goşgy söýdi, iň soňunda aýtdy da. Ha. Dowam edýär. Ýigitler başlyna siz gerekli geçdim. Şonçy bu tarapa geçýän. Hormat bilen. Ahmet bulaşdyrýan aýdy. Towa diňem taýdan ýigitlerime jogap berýär başlyna. Täbirli iň owadan edilýär agaçyň ady näme? Ana sizem biljek boruň da beýle. Boňa näme? Buna ýene jogapsyz. Täbirli iň owadan bedilýän agaçyň ady näme? Aýaň ullokanza. Arça diýerine. Arça diýär. Arça diýäs. Hani körpejigime näme diýip jogap berdik ha başlyny? Ullukan bağı diýerdi. Täbirli iň owadan bedilýän agaçyň ady näme? Yaprak. Ýaprak. Yaprak diýerek. Nerden mi? O bay. Yaprak agaç ekene. Bilek dokdunuzmy? Kim yaprak diýip jogap berdi? Güle. Onu dowam edýär. Ýetler sizden başlyny innik barmy? Aýal babadan nähil soğut alarsyň? Süýjü kökmi, oyuncakmy? Ne bu çağam pikir näherke? Ya ulrak da. Näme? Oyuncak diýer. Oyuncak diýerler. Bolýar. Ýöňe düşýän wala sen bulaşdyrýan o. Menem käwat diňläý. Näme diýer? Oyuncak. Ha, şeydi. Bolýar. Oyuncak diýär. Sany Ay bu da süýç kökö diýerler. oyuncak diýip haýlady gaýam. Aýal babadan nähil soğut alarsyň? Süýjü kökmi, oyuncakmy? İkisinden. Yo, siz ikisini. Ya ullokanza ken bir. Yo, bu çağın pikiri. Men Yok. näme diýim? İýdinem aýtdyrmala. Kenne. Ha, ikisen mi diýen men? Yok. Ha, ikisen mi diýdim men? Şonu aýdyp onun goýmala keninde bir de. Jogap ama aýtmam men. Yok. Onu yaprağa ayırmalı. İkiden mi diýip? On men diýem aga. Diýen soňunda sen kesip aýyr. Täden goýaryň jogaby ki. Ya ol. Täden goýaryň. Ýakyn jogaby. Aýal babadan nähil soğut alarsyň? Süýjü kökmi, oyuncakmy? İkisinden. İkisinden mi? Ha, dip yeni bir daha aýtjak Ya diýen ýa ol. Bolýa bir ýalňyz. Dowam edýär. Begende vermeli gene geçdi. Gollalyň hani sağdan da ýetirmedi. Bir jutuk alaň, bir jutuk. Men size san köle diýär. Olmajak Başlyny. jogaplar aýdýar. Täbirli aýal baba
Aydın taýladyň ýa-da goşgy. Hoş. Be. Ağzını açtı o sağa. Etti gördün mü? Ana size koyun kömök. Yalnıztıracak bunu. Şumary öp pikiriňizi aýdym. Bolun Hoş bolun. diye elle. Goşgy diýär. Goşgy jogap dogrymy ka? Täbirli aýaz baba. Aydın taýladyň ýa-da goşgy? Aydan. Nerede? Aydın diye. Aydın diye, aydın diye. Ana yetti. Birinci şertini cemleni, hormatly mihmanlar. Hatamyň boýunça şekilli sowal şertimizde, ikinci şerti geçemizde hatamyň 2-0 hatap bilen ikinci şertimizde. Açık. Heyran sen yüzün aç. Awa, yo. Men şonu sorajak bolýan. Tiram, nähili? Ýagdaý. Gulýar. Bolýar, dowam et bilýär. Tiram ýagdaý gulýar bolsa dowam et bilýär. Ikinci şertimiz. İkinci şertimiz bolsa sirli sowal şertimiz. Nähili bolýar sirli sowal? Öň tomuş edýänler bilýär, tomuş etmeýänler aýdýar. Şu planşetimizde ýürütip belli bir sözler bar. Meselem aýdary, bäsleşer, gepleşip aýdary. Häzir haýsam bolsa bir ne utuk alanlardan başlaýar hemişe. Aýtymçylyk demediň biri ortağa çykar, biri oturan ýerine galar. Ortağa çykan mihmanymyz şu sözü adyny agdaman, istenlik hereketler bilen, sözler bilen şu sözü düşünürjek bolmaly. Oturan mihmanam şu sözü düşünjek bolmaly. Umumy 3 minut wagt berýär, 3 minutyň içinde de 10 saat sözü biljek bolmaly. Yetişenem bolsa elbetde günü 2 utun alýar. 2 utun alýar. Biz taýinmi? Ona şertime düşünükli hormatly mihmanlar, ikinci şertimiz. Bir üç aydym şeýit demeden başlaýar. Kim ortağa çykýar, kim sahnada oturan ýer? Ahmet çıktı. Ahmet çykýar. Ona näme? Ahmedi garşylaýar, ben Ahmedi garşylamak hak ikinci şertimiz. Sirli sowary el çarpışmalar bilen garşylaýar. Görüşmek üzere hormatly mihmanlar, mehriban tomoşaçylarymyz. Ahmet taýynmy? Düşünürmäge isteýänmidi? Yo. Istmesene. Tilki de. Yo, adı tutmalar, Ya, adı adı. adamalar. Keyik. Gucuk pis. Tilki. İyi dağın yok, iyi dağın. Aytma söz. Ay, buraya ver. Din şu sözü adamatan var. Stucu. O söz değil mi de? Adım. Yerler. O söz değil mi? Geç o geç. Böyle geçti. Kanun. Velosipedçi. Adını adım Ahmet, adını adım. Yen bir adatan gönü ayrıyat, utuk vermez. Ha. Adını var, adını adama. Togoluk abi. Buraya ver. Başka söz bilen diyeyim. Geç. Geçti. Yerlerim. Ay canım. Bu söz Abi var işte mı? böyle. Geç. Karpuz. Uonç. Ya adını adama. Alparcı. Renk tip bilyen. Arça. Renk tip bilyen. Yer. O Yaşıl. O yaşlı oğlum. Cece. Gök. Aa. Doğru da borlu geç. Vaqt tutan. Ya gider vaqt haydi. Kırgın. Çay. Haydi. O. Kaynağı su. Aa. SMS. Uy, kayıt bilyat vaqt haydi noktadan tak. Her ki bilmedik söylediğimiz. Adını adama. Yeni gece alatan koyun otur yani. Hələm deydim. Adamı iyidirli. Erkek de deyip bol ya. Şunu hem gurulaya bilyen. Yar.
Ine şu qara. Köyle bu. Vaqt bolly, vaqt bolly. Vaqt bolly. Ay berekellah, söhbet. Aydy bilýän ýüzüne, hay söze düşünmek kyn. Kygır. Köylüganem mana. Köylüganem şey yetiştirýän. Kölewe. Neme diýip? Ben şey öýüň durýanda şey bilen boldy da. Dawalaryny Bu burada gözläp berýän şey diýen de. Dawalaryny ýerine çöp bilýän. Ahmet geç, onu mihmanama bir geçirýär. Başla. Ine görüşmek ýaly, hormatly mihman ikinji top hormat. Atajan iyi bu düşünürýär. Bolany taýynmasaňyz. Atajan taýynmasaňyz. Gowum sat. Bolýa, birden gowun. Çeşme. Atajan. Ağaç. Iň soňky gerek duýdur. Bolun. Iň Yağız soňky. bağ ne? Bolu dogry. Iň soňky duýdur, hormatly mihman, iň soňky duýdur. Ütük. Gurläp bilýän, şu söz aglamasaň bolýar. Talansak. Başga istenen söz agla bilýän. Tanf. Vals. Ben gowurýar da. Nahar. Çemçe. Ey Atajan, görüp oturanda çaraja. Nahar kana. Yer. Görüp etsem. Yerlerim. Aydımsı. Aydım. Sahir. Ay gurläp bilýän şu söz ýaz ýa, diýip arkaň diýip bilýän. Sahir. Şahir edýän zat diýip bilýän. Gurläp bilýän Atajan. Yadıcı. Şahir edýän zat diýip bilýän. Şu söz agla. Koşgu. O billi. Tarık tüydük. Bolly şunu ýa tutarduk. Berekeler tuweleme. Tuweleme. Yerine geçdiler. Ine görüşmek ýaly hormatly mihmany, mehriban akardaşlar, tomoşaçylar. Heyran, käme kynlyk düşmedi diýene düşünmek. Sebäbi Atajan, ýöň bile gatnadyňmy şu aktyor, şu saatlar boýunça birede çykyp gördüňmi teatrlarda, ýa sirkda. Ay özümçe şekilli zatlara kan höwes edýän. Soňşyna. Sessiz diňe şekilli düşündürmeli. Soňşyn sanatçylar kesin salýar. Edip de berekeler, mehriban mihmany şunuň bilen ikinji şertmeden jemlenýär. Hemme zat görünüp durýar kadiýat. Sebäbi iki toňumyzam kimler alýar? Elbetde sazany ýitdirmez. Hatamyram 2-2. Tuweleme. Indi üçüncü şertimiz. Üçüncü şertde nähil bolar? Üçüncü şertimiz diňsal şertimiz. Hemmämiň bilýän şertimiz. Ýurdumyzda belli meşhur aýdymçylaryň aýdymlary 3 sany sesi şo bir bady 3 sany sesi bir wagt neştirýär. Indi bu kadar hökma düwme basma bolýaňyz. Diňsal şertimiz 3 sany aýdymy birden neştirýär. Kim bilse utup basýar. Her bilen dogry jogabymyzy da utup alýar. Hatamyzdan 2-2. Kim jemleýiji şertte gatnaşmak hukuk kazanarka. Onu bilmek üçin hem 3-nji şertte tomuş etmeli. Tomuş edýär, bu şahatdan ýaz, tawardy garaşýar. Diňsal şertimiz siň bilen. Ondan hem hormat bilen barlak görýärmi? Berekellah, tuweleme. Sağda neyt hemmedem yer ve yer. Onunla hormatly mihmana taýynmasaňyz, taýynmy? Şoň kekleşme rejissör 3 tane filistr ýazsa, şoň 3 tane filistr ýazmadanma, Polat ba, Döwlet ba, Sapar ba gerekleşik filistr bermeli. Hormat bilen taýynmasaňyz, diňsal ýaz başly. Aha. Anna ulum rahatdır diýip. Türkmenistanyň halk artisti Alygy Murat Durdiýew. Bir setimiz. Anyk jogap. Elbetde dogry. Elbetde ýitlemez öz haripalarynyň sağdanna ýitlerde olar bilmeden hökman boldy. Bilýämeli, dogry dämi? Onda näme dowam edýäs? Mümkin bolsa inneki ýene-de ýanky sesler başly. Aha. Durduýyf. Durduýew diýäňde. Berekella, agyrdan o yeketek. Ne dogry jogap? Ýok, Durduýew aramyzda ýok. Durdu. Ýene begerip bilýän utuň aramda. Degeni berim. Dowam edýär, ýene tiň salýar. Başly. Ana Niýaz Jepbar.
Türkmenistan at qalan tez Ananya jepar. Arq jogap. Anık cevap şu. Faqat ilmidama sen jogap ver, tätäki dogry. Dogry, berekella. Ananya jepar. 3 tane resmenlik inni diňe bir galy. Hanana kimin ka ekeci utumuz başny. Diň salyas. Aha. Bu zenar maşgala. Goş bolmaly, tomuz sulamaly, kardeşler, goş. İştiren o. Yok gova işte lan zenar maşgala sesini yahlak bolum ben. Bu üçüncü sesle. Yani yanlış bolup bilýär. Jogap barmy? Onu basman da o. Yapmaň da onu. Ben nasam. Eni bir gelek diňleýäs. Oňa jogap ýok bolsa, Kuwanç kömegi kalmaty. Kuwanç kömegi. Yok, yeni bir diňleýär. İşten soň, işten soň. Diň salyas başny. Mekan çağırılıyor. Berekella, ne doğru cevap? Yok. Azıcık dinleyemen. Inni, düňe atlarda. Inni, näme diýär, hyzmatyň ady näme de Kuwanç kömegi. Inni. Kim düňe amaty şol jogap berýär? Üçüncü bilmeýän sözümiz. Ýa-ni kim diýdik? Anyň Muratdur diýdik, anyň ýa jepar diýdik da. Şolong biriniň jigti. Meylis Murattur. Eýlis Muratdur diýip jogap dogry. He, lidim seyirani. He, lidim ne son. Ya işte. Yo, muňa Bana lidim. diýdi. Berekella jogap dogry. Onuň hem jogaplar başny. Ine görüşmek. Ona dowam edýär. Ýene 3 tane fetime diýetler çekeleşikli gidip dur şertleme tedavi. Cemiyet şert gatnaşmak hukuk kazanjak mehman kimlerke. Diň salyas başny. Aha. Yigitler bastılar, jogap berme. Kim bastı? Jogap ber, kim bastı? Ha, jogap ber onu. Gülala kul muradymam şoýdyň hadi. Bilmem. Ana jogap mı? Şol bolmaly. Men senen birini aýt, menen birini aýt. Gülala kul muradyba. Şoň familiýasy ýadyma şur. Ady Gülala. Menem Gowgur Hacı Muradova diýji. Gülala kul Muradova, hemde Gowgur Hacı Muradova. Gowgur bilen aramyzda bar. Otur. Ana. Gowgur barmy? Sizin barmy arasynda? Öýsem bilýän. Yok diýär. Gowgur Hacı Muradova däl. Ýöne Gülala kul muradova. içine bar. Berekella. Dowam edýäs, dowam edýär. Başny. Şat kurdu. Biz bastık. Yok, beni dastık. Sonra işte oradan. Kim birinci bastı? Ahmy bol. Türkmenistan halk artisti Gülşat Kurdu. Berekella Gülşat Kurdu Türkmenistanyň halk artisti. Berekella. Evet, Melisa Tromlolu. Ödediňe begen näden diýýär şey. Dowam edýär. 3-nji sefil galy. Bilalak Gulmuradowa, Gülşat Kurdu we 3-nji sef kimkä? Başny. Kim salýar? Aha. Ayna Seyit Kuliýew. Ayna Seyit Kuliýew, berekella. Tuweleme. Seslerdiň näliň başny? Yeminim ýerkin rahatym Dilmenin ömrümün manysi Yarım sensiz uran yürek Soňky 3 tane ses. Bu ki tolgun ýa-ni sizden eter. Kim salýar? Türkmenistan halk artisti para adam. Ana jogap. Ýa-ni ýylgyramok. Ahir dogry jogap berdiňer. Berekella. Farahat Amanurdiýew. Dowam edýäs, diň salýas. Başly. Mail Salbayev. Yo dur. Dur Salbayev. Jogap allyk. Hiç şeýle saýlap bolanok sebäbi bir jemleýiji. Hiç şeýle saýlap bolanok. Sebäbi Meýlis ha dedim. Ba özüm bar. Bir bada aýtmak isleýän. Näme aýtmak isleýän? Sebäbi hatamyz 6-6. Haşe diýän. Hiç kim burlamalar. Iň soňky ses. Kim bilse de jemleýiji şert atnaş bilýär. Taýmasaň
Ping salyat. Türkmenistan atkylan artist Nuri Agdy Recepov. El sarpın. Oynetdim. Ne doğru? Yok. Yok. Indi hormatly adamlar, bizdek ýan açdyňyz, jenleýiş tapdyr. Egerde din salyat, jogap berýäňiz, ne doğru bolsa, wonç kömet hyzmaty, ondan soň ýene goşma şertde geçmek olur. Bugün wonç kömege daýa geçerli. Bu Bir ýaňyşdyňyz da bir gede. Din salyat, ýigitler başdy. Basma kökmanlar dinlerli olsun. Hani? Ýigitler. Bol jogap. Bayramhan Saparov. Bayramhan Saparov. Anyk jogap. Bayramhan. Bayramhan meni unya gowaydymlar, ýok de, ýok o der. Ýok, Bayramhan der. Ýok, Bayramhan Saparov der. Inni. O şert. Näme hyzmatyň ady? wonç kömege de. Inni. Hisap gülejek gel. Diňe hereket bilen görkezek, ýa-da edişiňe ýalyk biljek bolun. Durdu bu ýollam. Bu ýolla durdy. Bu ýolla bolman ýene görkeden adam ýol, durdy. Aýdym şeýmedam, hemme düşünüpüm kadiýat. Kesirdiňläriň başlyny. Kara gözün, kara saçın aşığı seni söyüp düştüm dillere bana yeketehim deyin Berekella, gutlalyň. Goşmy ýargatamyz, mehriban tomoşaçylar, hormatly mihmanlar, Atajan Köprek Elsatbek, Elsap Pırgalayyn ýa, ýöneteli, ýerine başlaýan. Täze zaya barmaly. Yok, gutlalyň ýigitlenmedi. Hormatly haşa diýen. Ýeňi stop bolmaz, başly. Ine goşmy ýaly, mehriban tomoşaçylar, hormatly mihmanlar, ine şunu ýaly goşmy ýaly nişanjyk, goşmy ýaly Tehran ana şahit diýen nişanjyk. Şu nişan egerde ýeňinji bolan bolsa, Tehran şol şu taýda owadan ma gelişerdi Tehran. Ýöne aýplaşmana gynatlanmalar. Ýa ýürüti buram ýadygar bolan biziň adamyzdan hormat bilen haşa diýär. Hemde ýürüti Türkmenistanyň matumlaryna aky ýaşy Romatyn merkez genişiň adyna hem gymmat bahaly sowgatdyr size goşulýar. Mümkin bolsa bir jemleýiş arzular hormat bilen başlyny. Birinçinden hemme täzil bilen gutlaýan, olanlar sizem ýeňsiňiz bilen gutlaýan dowam, olsun iyi dowam. Gyzykly gowy çekeleşikli boldy gepleşik. Hormatly arkadaşlarym täzil bayram bilen tüýsürümden gutlaýan, galyp barýan işinde ulul üstünlikler berip jan saglyk arzu edýän. Köp sag bolun Tehran. Hormatly Atajan başly. Mehriban gahrman arkadaşymyzyň başy dik bolsun, bayramlaryňyz da mutlu bolsun. Köp sag bolun Atajan gollary. Elbetde şu ýerde Atajan äder hormat bilen indik bähleşik mihmannam ýerlerine geçerler. Ýöne men bir rady bilýän. Atajan bilen Tehran diýilýär. Atajan size jan köýle geçecek däldi. Onu soň düşünýärsiň da. Dowam edýär inniki sahna çykjak mihmannamyny garşylaýar. Ine de görüşmek ýaly mehriban tomoşaçylar, mehriban iýleşler, tomoşaçylarymyz, mihmannamyz. Görüşmek ýaly inniki toporlar, dähleşik mihmannamyz hem sahnada tawarsyzlyk bilen haçan beýteşip başlarsak jemleýiçi tapgyrda jemleýiçi şertimizde hökman ýeňici bolar diýip birek bilen töwleme owy taýynyň getdiler. Meşhur alparjymyz Muhammed Oraz Sehayedow hemde meşhur aýdym şeýme Rüstem Halif şeýlede beýteşýärler, ýa-ni diýişmi diýäri, şoňky beýteşige bize berýän toporlamyzyň biri. Türkmenistanyň atlan artisti Züleyha Kakaýewa meşhur şahyr dinanymyz Gülşen hanyma garşylaryň. Onu adaty bolşýalyk ýankylar wagtda söhbetdaşlyk süräjip. Nähili beýteşlenmez Söhbet Ahmet Atajan Tehran nähili geçdi pikirlerine gysgaça bir beýan etseňiz. Doğrudan hem oğlanlar, yigitler çynynary bilen taýýarlandylar. Diýden çekeleşikli bolly. Ýöne şu birinji çykyş edenler, bir de
Gowul gaýta. Oh. Köp zatlary gördük. Köp öwrendik. Öwrendik, Cogaplarym hawa. öwrendik. Ýene şertler başgasadyr. Şeýlemi? O başga şowur zatlar bar öýdýän. Bahy. Kan şoňşynmy? Ha. Şowur zatlar bar öýdýän sizem. Yo, yo. Şeýlemi? Anamly hormat bilen haş edýät mümkin bolsa mehriban aka-kardeşlerimiň täze gutlulary bilen başlaýyk, ondan soň dähleşim dowam eder. Hormat bilen. Gurşun sizden başlaýyk. Başlayın. Şeýle ajaýyp şertler, mümkinçilikler döredýän gahryman mehriban arkadaşymyza iň süýji arzularymyz, sözlerimiz bilen başlaýas elbetde. Bu leýen biziň ömrümiziň, durmuşymyzyň adatyny öwrüle, çünki bize şeýle owadan durmuşy bagty eşretli döwrany ajaýyp zamana bagyş eden gahryman arkadaşymyzyň sunugat söýýän ýüreginden gelýän her bir ajaýyp setirler, owazlar, aydymlar, sazlar, şygyrlar biziň üçin baky ilham çeşmesine öwrülýär. Biz hut arkadaşymyzdan gaýdan mehir akabasyndan şeýle owadan ilhamlanyp täze dörejilik işlemimize başlaýar. Şoň üçin hem goý 2020-nji ýyl her bir türkmen ojagyny sahawat nuruny çelsin. Her bir öýde çağıjyklaryň bagtyar gülk sesleri, enelerimizin, mehriban enelerimizin kudy sesleri ýanglanyp dursun. Goý 2020-nji ýyl her bir türkmen ojagyna bütün dünýäniň ähli maşgalasyny, sebäbi täze ýyl bayramçylygy, maşgala bayramçylygy, şu bäsleşler gepleşigine biziň ählimiz eýen bir maşgala dönüp gitdik. Goý şu bäsleşler gepleşigine şatlyk şowkun ýaly. Her bir ojagda diňe şatlyk şowkun höküm sürsin. Hemişe insanlaryň ýüzüne ýagty ýylgyryş nury ýaýylyp dursun. Zemine agzybirlik, asudalyk, jewislik ýaýylyp dursun. Goý her ýylla, her bir maşgala, ähli maşgala agdalary jem bolup täze ýyl bayramyny bellemek niýetler etsin. Çok sağ olun. Gurşun. Arzularınız hasyl bolsun. Hormat bilen dileýär başlayın. Doğrudan hem şu täze ýyl bayramçylygy diýende bir arzulan hasyl bolýan bayramçylygy. Şu ajaýyp bayramçylyk bilen bütün türkmen halkymyzy mehriban, gahryman arkadaşymyzy tüýtürümizden gutlaýan, goý mehriban arkadaşymyzyň jany sag bolsun, başy dik bolsun, ýyly ýurt bähwetli, watan ähmiýetli ähli tutýan işleri rowaj alsyn, belent başy aman bolsun, täze ýyllaňyzdan gutly bolsun. Çok sağ olun. Mehriban enana arzularınız hasyl bolsun. Inni ýigitlerimiň arzulary, halklary täze bayramçylykda jogaşyp dur. Üstemden aşaýyr. Hormat bilen başlayın. Sağ ol Wançine şu pursatdan peýdalan gahryman arkadaşymyzy hemde medeniýet sunugat işgärlerimizi türkmen halkymyzy täze bayram bilen tüýsürekden gutlaýan şular ýaly mümkinçilikler döredip beren gahryman arkadaşymyza sag bolsun, başlyk bolsun, tutýan tutumly işleri täze ýyllarda da elmedama rowaj alsyn. Çok sağ olun. Arzularınız hasyl bolsun. Hani kardeş Muhammed Arat başlayın. Bugün täze ýyl bayramçylygy Nira tersen şatlyk şowkun hem adamlaryň ýüzlerinde şatlyk bir begens alamatlar görünýär. Şu ilki bilen täze ýyl bayramçylygy bilen gahryman arkadaşymyzy ähli türkmen halkymyzy tüýsürekden gutlaýar. Goý täze 2020-nji ýyl, 2019-njy ýyl ýaly her bir öýe arasgal döwlet şatlyk bagt getirsin. Hiç gaçan sallanşaklar, taçaklar boş bolmasyn, elmedama dolu bolsun. Näme şular ýaly gepleşikliň hem höwür köp bolsun. Garşydaşlarymyza da üstünlük arzu edýär. Size sağ olun, size üstünlükden dağıtı. Yine görüşmeler hormatly fan mehriban tomaşaçylar ýaly odan arzular bilen däsleşmäge başlaýar. Ondan görelim görüşmeli ýaly şowur şertler, şowur düzgünler, şowur kadylar. Birinji şertime şekil sowal, körpeçigilemede sorulamaz bar. Kim birinji bilse de şondan başlaýar, hormat bilen başla. Taýin efendim, gepleşme restoran, Murat başla. Doğulun günüňde saňa sogat kim berýär? Ejegimi kaka? Aha, yekan tuolama. Sogat berdirsin. Kaka berýär. Kaka. Neden bile yama doğru Ay, yüzü bir kaka diyecek gal ol. Bol ya. Kaka sogat berýärmisin? Jogap doğru mu kany görelim. Hormat bilen başla. Doğulun günüňde saňa sogat kim berýär? Ejegimi kaka? Hayır baba. Ay, Hayır baba da sogat berýär. Kenini gerektirin ki hormat bilen başla. Indi barmy? Doğulun günüňde saňa kim sogat berýär? Ejeg sogat berýärmi kaka? Ansiz nähir pikirdiýär? Bu da gar pamak diýär. Mene ece sogat berýän qadýan. Ece sogat. Öz pikiriňe dämi? Şu sogat dagy otyr bolýan. Öz pikiriň. Öz pikir. Ece sogat berýär. Jogap dogrymy ka? Doğulun günüňde saňa kim sogat berýär? Ejeg sogat berýärmi kaka? Benim. Kellem geldik. Kelem diýäle günäme ece sogat berýär. Eneti. Ine gerekli geçti hormat bilen ýigitler başlyna dowam edýär. Kış pasyny agaçdan renkine bolýar. Aha.
Ne Näme kadar? diýeceğim bilenmiň? Muhammed Ural. Sar diýjek bolýar. Hemşi değil. Yaşılliymez mi ka? Ey gole sar diýjek ýaly gurtur da dili. İğnekin sardı yani. Agly diýjek. Ananı. Oraya sar dip cevap beren mihmanlama hormatına başladı. Kış bassın ağaçtan renk ne gibi oluyor? Sarı. Berekella. Muhammed Ural berekella. Özüm urutma näme diýdi? Bol ya. Dowam edýär. Başladım. Ayet var, soğutlar niye saklıyor? Haltada mı ya da sandıkta mı? Sanlykda diýär. Yine sen gurulap durdan orasam ya koşulmak. Rüstem. Ya gurulstunum diye Muhammed Akin gurulaver. Göday Barmy bilemok. Şeyle. Sandıkta. sanlykda. Sandıkta soğuk saklayan ayet var baba. Hani görülün hani? Ayet var, soğutlar niye saklıyor? Haltada mı ya da sandıkta mı? Sanatlı. Berekella. Bu öyle mi? Devam edip bilen yiğitler başla. Teyriyle sen nehil renkte kuyunu giyme qoğuryan. Teyriyle nehil renkte Gök diýär. Gök diýmeň. kuyunu giyme qoğuryan. Gök diýmeň. Godadyň. Oo. Gök diye. Gök diýär. Oynýan çekim. Gök deyip renk sayladı. Başla cevap doğru mu ka? Gök. Teyriyle sen nehil renkte kuyunu giyme qoğuryan. Sayı. Ne var? Sahi. Sahi. Önemli yok mu? İni gedek ki, hormatly mehmanlar, başına inik sowarmak, ne anlamda cevap berýär? Ayet baba soğutları nirden alýar tempirinçe? Dukana gidip satyn alýarmy ýa-da özü ýasaýarmy? Ana, Soňgyda dukana gidip özü satyn alýarmy ýa özü ýasaýar ayet baba? Satın alýandyr. satyn alýar. Öýde ýasama. Sen näme pikir edýär? Öz pikirini näme çıkan, näme pikir edýärdiň? Öz ýasaýandyr diýip pikir etdim. Çıkaga ýöne bu Ýöne bular Bu bar. taýýardat da Aa. kän tuweleme daşda wörükdi. Satyn alýar. Olar Öz ýene ýasa- forumda taýynda adalpdym. Näme diýär? Öz ýasaýar diýär. Bolany satyn alýar diýelim. Özü satyn alýar dukandan niýere jogap dogurmy ka? Ayet baba soğutları nirden alýar tempirinçe? Dukana gidip satyn alýarmy ýa-da özü ýasaýarmy? Tukanadı var salim. Öyle. Ýalňyşdyrjak bolma. Dukana gidip özü alýar eken. Dowam edýär. Inana ýene sizden hormatyny başla. Täbil bayramyna nirä gitmek gowurýan eniňlere mihmançylygamy ýa-da mamaňlara? Aha. Veriň da jogap. Täbiler nirä gitmek? Mamaňlara. Mamalarına gidýär. Bolýa. Mamalarına gidýärmisin jogap Uy, dogry. ýöne älemede gitip biler şu. Hiç Mamalar ärimde ýaşaýan. Yok. Çağa görýärmi? Täzeýle akşamda älemeden diýinjariş merkezinde bayramçylyk dawralary urnalýar da belki ol älemede diýip biler sebäbi. Hälen görýäňde düýünden başga jogaplar berýär. Bizik çağacak, älemin älemden bilýärmi? Ýöne mene mamalarmy kadýar. Meni mamalardyr Ýöne öýtgen. şu jagada olan enelerini gowurýan ýalapdy. Mamalarna diýip. Mamalarına diýär. Mamalarna diýip Anam alýar. mamalarına gidýän eken jogap dogry ka? Täbil bayramyna nirä gitmek gowurýan eniňlere mihmançylygamy ýa-da mamaňlara? Anne bırakacağım. Enesini gowurýan ýaly. Enilerine gidýär eken. Ini gerekli hormatly mihmany ýitler başlanam. Tomarmada tomaşa edýär? Täbil bayramçylyk gowurýanmy, doglan günüňi? Doglanyn nerle. Täbil gowurýan doglan günüňi. Doglanyn gowuraýmada şu. Maha diýme lan. Doglan günüňi gowurýan, doglan günüňi gowurýan. Ayy, gowurýan. Ýöne ikisinem diýäými ahmanlar. Şey diýärmi? İkisinem diýip. Yok. Şey diýär. Täze diýärsiniz. Täze diýme ýa-şu. Täze. İkisinem diýer ýa doglanyn. Öýle arab dawa. Bol. Bolýa. Bol. Täzelip jogap berdi Rüstem täzelip. Hani jogap dogry ka? Täzel bayramçylyk gowurýanmy, doglan günüňi? Wah. Ay ýaly. İkidene gowurýan eken, saýlap durmaýan eken. Dowam edýär. Inana başla. Kış pasyna agaçlaryň rengi nähili bolýar? Akmy, sarymy? Aha. Ak diýer. Ah diýermi? Ene Ýaşylam diýer şu. Yok, soňunda aýdylan sözi gutarysynda. Soňunda sar diýdim. Akmy sarmy diýen? Ýaşyl diýer. Sar diýmen, sar diýer. Soň sözi varsa sar. Ak diýmem. Näme de galady?
Ak diye. Akmy? Böyle ak diýsin. Ak diýet, ha? Ak diýip jogap berdi, anamyz başlyny. Jogap dogry ka? Kış pasynyna agaçlaryň rengi nähil bolýar? Akmy, sarymy? Komar. Fikir etmeyecekler. Koňur diye. Agaçlaryň goňra? He. Ha, bilýär, ne bilip goýun. Dowam edýär, ini gerekliler ýigitler başlyny. Doglan günüňde saňa kim sogat berýär? Ejeňmi, kakan? Doglan günüňde Kakam diye. kakam diýär. Kakan o bolýar, ha? Kakam. Böyle jogap berdi ýigitlerimiz kakam diýär. Hani jogap dogry ka? Kakam diýär. Ejem diýerler. Doglan günüňde saňa kim sogat berýär? Ejeňmi, kakan? Ayılama. Ayada. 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 O sogat berýär. Doglan gününde, ha? Ananla. Ayada geri doğruluğunu barkaydı. Evet. Yankı oğlan joydan telefon berip bana diýär, telefon "Ya şaharyn ayıl, Ağrı, doglanymyzda getir sogat." Jaňlaşýan bolar. Ananla dowam edýär, ýene bir sowarymyz bar. Dinanlar başlyny. Şimdi täbil tempriňçe 30 deka barmy ýa-da barynjy ýan barmy? Täbil. Sağacan pikir üçin 30 deka barmy ýa barynjy ýan barmy? Akşamlık. Yok. 30 deka barmy barynjy ýan barmy diýär. 31. dekabr diýer. Jogap mı? Jogap 31 dekabr diýip berdiler. Orta kodum kiriktem diye. Endi anam 31 diýip taýladyk. Jogap dogry ka? Şimdi täbil tempriňçe 31 dekabrmy ýa-da barynjy ýan barmy? Birinci yanar. Birinji ýanwar täbil. Şunuň bilen hormatly mehmanlar, nähirwan kardeşler, birinji şertimizi jemledik. Şekilli sowal atly şertimizde bolsa hasabyn näçe? 2 var. 2 barmy? 2 var. 2 bir hasap bilen ikinji şertimize geçýär. Beşinci ýer ikinji şertde bäsleşýär. Sırly sowal şertimizde köp utuk ýigitlerimizde haýdyňyz merkeze geçýäňiz. Men geçeyin. Ondan hem ikinji şertimiz sırly sowal şertimiz siziň bilen. Ine hormatly mehmanlar, nähirwan tomuşlar, görüşmek ýaly. Muhammed Oraz. Düşünürjek bolýar, bizden düşünjek bolýar. Düşünüriplermi ka? Düşünüripler. Ondan näder barlaýys. Taýynmasaňyz, wagtam gitdi, saadam gitdi. Ine de siziň birinji bilmeli sözüňiz. Darak. Bäbek. Hat ýazmak. Okumak. Mektep. Ondan yeni Okuwçy. Gawunun Gawun. Gawun çigidi. yeni Kap. ho. Renk. Renk. Ho yönü. Näil renk? Hani atsan renki. Yaşıl. Ho. Hali ýazmak, oturmak. Yeni. İçmek. Yo. Hali Yeni. kalkmak. Yo. Hali kalkmak. Yo yazdım oturdum. Hali ýazıp oturmak. Nämen üstüne oturuyan? Hali Hali, üstünde. yeni, hali. Düşük. Ondan yeni. Keçe. Ho. Elem. Yo. Yönü ağacın nemesi. Hova. Gün, ay, Ba. ağaç. Yo. Renk mi? Yo. Geç. Ağacın nemesi. Bolya geç. Üşemek, soğuk. Buz. Ho. Saat çalmak. Kim söylür? Sağdan da. Ho. Yukarıda gün, yıllar, hemem? Ay. Ho. Ine ýa-da geldik. Şimdi büyük yaş. Böyle olanlar Depe. böyle daýry. Yo. Depe, dağ, arça. Onun arça, Arça. onun yeni. Arça. Bağ. Ho. Ha, berekeler. Berekeler. Söyleme bağ kıyınrak boluydu ana, gaýdybam geldik görün. Sana da bağ düşündürmek kıyın bolda. Öňe yerine geçmek kıyın olmaz mı kaýdym? Bolma oturun, Muhammed Ali yerine geçirler. Ýene başyma ýaly, Gülüha Kakaýewa düşündürjek diye, benim bolamy düşünjek diye. Düşünýärsiňiz da? Evet. Onu taýynlasaňyz, bağ gitdi. Şu söz ağlamak bolanok. Yöremek. Yüzmek. Yıllar. Ha.
Ayna, pencere. Kış tepti. Kitap okumak. Kitap. Gözlemek. Buğdaylı meydan. Yüzmek. Suda yüzmek. Başka da bilen. Gemi, yüzmek. Gemi, nerede? Gemi. Nirde gemi. Abaza. Seyretmek, seyran etmek, gezilen. Suda yüzmek. Balık. Balık nerede deyip bilen? Nirde baytılya. Balık nerede deyip bilen? Abaza, niri. Abaza. Tolkun kenar. Kenar. Kenar, abadan kenar. Akyan. Yap. Geçmeyle karıştım bile. İni kaçacağız. Derya çeşme. Yok. Ayt abazada ne emma? Abazada. Deniz. Ha, boldu. Yazma. Kalem. Ne mi? Ne mi çay? Ha. Kofe, çaynak, çay. Çaynak. Aydan mı oldu bir yerde? Yok, yok. Uçmak, uçor. Uçup gitmek. Uçur. Dik uçur. Uçor. Ne uçur? Ne geliyor? Ne ki uçur? Dik uçor. Yatmak. Yastık. Boldu. Boldu böyle geldiler. Yine Mehriban Tomaşası'nın formatı mihmanlar. İkinci şertimiz, sarı toğa şertimiz cemlerini. Onu da iki toğuy kim aliyaka? Kuruşun yana bildiğiniz kim aliyaka? Şimdi bir de layılı. Bir de layılı mı? Hava. Yönü dini zatı bunlara geçireydi. Sebebi hatamız 4 bir hatap bilen 3. şerte geçeceğiz. Yönü kıvırın. 3. şerte geçmeden odol bilýäňiz tomuş eden iyileştirmez. Onu ýaşy mahabatlanırdyk. Ýürüte mahabatda da mehriban iyileştirip bilýänsiňiz sizden gelen sowallary oturan mihmanlara berer diýipdik. Egerde mihmanlar sizin uğradan sowalyňyzy bilmese, Türkmenistanyň Mawtunadyna ýaşy guramasynyň merkezi geňeş tarapyndan ýürüte sowgadymyz we gymmat baha sowgat. Ýöne gelin sizden uğradan sowallary geçeýiň şu ýerde 3. şertime geçmeden odol. Ýürüte Marg welaýatynyň ýaşajysy Bahar Amanowa. Sowal uğradypdy, o sowalam ana şu wagt diýen aýdym şeýme Laçyn Hudaýguly bar. Biziň aramada otur. Öňüňizde mikrofonlar mümkin bolsa Laçyn mikrofon atmaňyzy taýýa edýär. Laçyn, bugünkü bäýteşimizde hoş gördük. Bäýteşmäge taýynmysyňyz? Awa. Taýyn bolsaňyz ýürüte Marg welaýatynyň ýaşajysy Bahar Amanowa urdan sowaly şeýlerek haş edýär format mihmanlar hiç kim aýtmalýar, jogap berseňiz sebäbi ýürüte ogadymyz we jogap bilmeseňiz sogat sowal uradan iyileşmede diýär. Onda taýylmasaňyz. Nota düşegi näçe çydykdan ibarat. Lazım soňamyz barmy? Nota düşegi näçe çydykdan ibarat bilseňiz ýörte sogat siz üçin. Format bilen. Aýdym şeýle onu bilýän bolsaňyz gerek, men pikrimçe. Sana otyrdyň diýene, do, re, mi. 5. 5 diýip jogap berýäňizmi? Bilem soňra size 5 goýar. Dogry, 5 çydykdan ibarat. Gutlaryň. Ýörüte Türkmenistanyň Mawtunadyna ýaşy guramasynyň sowgadyny natip bolan ýeňizde meşhur şahyr ýedimiz. Kerim Halif meni bähsleşek diýip hormat bilen. Kerime mikrofon geçmege taýýa edýär. Ini tire şeýler akwal. Kerim ýene bir ýola bähsleşimizde hoş gördük. Ahal welaýatyndan ýaşaýjymyz Bayry we Enegölüň sowaly şeýlere Türkmen gelin gyýlarynyň söýgüli saz gurary gopy nämeden ýasalýar? Ve görýäs bolan kelim pikirlenýän bolan sowgat ýürüte ahal welaýatyndan gelen sowalymyz iýleşimiz Enegölüň geçe goýdy. Sowgat soragdydan öwren. Şeýlermi? Onda jogabym polotdan ýasalýar. Polotdan ýasalýar. Sowgat hormatly teletormaşaçymyz ahal welaýatyny ýaşaýan Enegöl Bayrywa ýolany şu ýerde biziň kärdeşimiz de matnaşýar. Dünýä gözel täşmirada bile aramyzda biziň kärdeşimiz hani taýyn bolsaň Lebap welaýatyndan Aman Ataýew uradan sowaly akmaýa gerek diýen Türkmen halk aýdymyň sözleri haýsy destanyň ýürütse kynrak sowalar taýynadyk mukak diýip elet aýdy. Kyn berdiň oýda. Ýürüt oýda aýdym şol ýa-da Rüstem bilýär öýdän. Ya ýerine ýetirýär kaýdy aýdymaň ýerine. Akmaý diýen Türkmen halk aýdymyň sözleri haýsy destanyň
Biz oğriyat, haçanna bizim mihmannamız bilmese teränem üçin bize terediyen muştoklamada soğutlar diýen köp gidýär. Jogap barmy dünýäde? Şahsenem garip. Berekella, dogry. Şahsenem garip diýýär. Inni sowaly kime geçirýär? Bayramxan. Balkın vilayatymyzdan Maral Berdiýew bilen bäsleşýän Bayramxan hep meşhur kino rejissor Altı Garlyýewiň Aýgytly Ädim kino filmine Artyň aýdymyny bu filmde kim yerine getirdi? Artyň aýdymy. Artyň aýdymy. Aýgytly Ädim kino filmine şonu yerine getiren aýdymçyň ady. Aýdogy Gurbanow, ýalňyşmasam. Ýalňyşdan näme? Ýalňyşdam gider de näme? Ýalňyşdan Maraly gider de. Berekela, jogap dogry. Aýdogy Gurbanow. Şerde yeni bir yola kelimete geçirmeye ihtiyaç mümkün olur. Kelim taýyny yeni bir tiýna çykdy, mümkinçilik dörediýär. Ahar vilayatyndan Bahargul Durdiýewa bu sowal uradan meşhur Şükür Bagşy powestini ýazan ýazyjy kim? Meşhur Nurmurat Sarxanow boldy. Berekella, Nurmurat Sarxanow. Berekella, köpden olan ýerde ýürütip Türkmenistanyň maýlumatyna ýaş hurmatynyň merkezgi gençlerinden sowgatlary bilen iýleşdirmede geçirýär hemde ýatyn çykyrmalyň bäsleşigleri dowam edýär. Üçüncü şertimiz din sal şertimiz. Beşinci ýaly meşhur aýdymçylamadan aýdymlar ýalanlar ýaz. Din sal şertimiz siziň bilen başlaýar. Berekella, onu hormat bilen mehriban kardeşler. Sizi taýin bolsaňyz men hem şu ýerde ýadyňyzda bolsa düýmejek basmalar. Işleýärmi? Başlaýasmy? Başlaýasmy? Berekella. Her bilen jogabynda bir utup berýär. Din salýas, başny. Aha. Türkmenistanyň Halk artisti. Halk artisti Suğany Merdorat berdi. Akson abdiýen aýdymy. Elçapan uzapla. Jogap dogry. Jogap dogry. Dowam edýär. Hormatly mehmanlar, ýene olarak din salýas, başny. Aha. Rüşürmatdyňy tuwelemi bildiňiz öýdýän. Adyny. Işlanty. Adyny bilemdi. Menem adyny bilemok ýöne. Yok. Jogap. Geçen. Jogap ýok. Dowam edýär. Ýene din salýas, bir tedir bellik, ýene iki saly, başny. Sabır kararım açtı. Ya, aşır Mevlam verdi. Näme? Lazım daglyň. Berekella, aşır Mevlam berdi. Jogap dogry. Tuwelemi aşır Mevlam berdi. Üçüncüyü de Türkmenistan halk artisti Suğany Merdorat berdi we üçüncüsi kimkä? Üçüncüyini aýsak bolýarmy? Bowa bilemem. Lazım daglyň sesi bar öýden. Tuwelemi ýok diýär. Ýüzüne ýok diýär. Ýok diýär. Ýok diýen üçin ýok diýär. Ýok, ýok, oýlaşmy dagly ýok. Näme? Ýönaşmy. Aýtsaň bolýarmy ýene? Jogap barmy? Läli Begnazarova. Anyk jogapmy? Owanyk jogap. Otuňlar ýalnys. Läli Begnazarova. Läli Begnazarova Türkmenistan halk artisti. Jogap dogry. Jogaplar näçe? Din salýas? Baharda begüller gunşo gül açtı. Kırır güller tüyün Durmayın bir verine baksan. Din salýas, taýin bolsaňyz inni küçükden ses kimlerkä? Başny. Türkmenistan atladan artist Türkeşmet Nazarov. Jogap dogry. Berekella. Dowam edýärmi? Jogap barmy? Bolýar. Dowam edýär, başny. Yetişdi adıma. Atacan berdi Türkmenistan halk artisti. Berekella, jogap dogry. Türkmenistan halk artisti Atajan Berdiýew. Türkmeşmet Nazarov, Atajan Berdiýew üçüncü ses kimkä? Hormat bilen din salýas.
Ona galiba olsanız Uwanç kömek hizmet etçämi? Geçäýin. Bä. 2019 ýylyň Tarlyk ýyl Adat dönmez. Adat dönmez. Näde? Jogap dogry. Berekeler. Men onu bildim, men başgaýdym çıtırayt. Yok, o yetiştirip sen bu tamam vaka ikisi öz adamı ikisi öz garly. Ana doğru cevap verişlerin başını. Gel yetiş adıma, yetiş adıma. Yine devam ediyat. Yine de 3 tane setimiz. Din salya sayın olsanız. Amangeliyev Türkmen Devlet Medeniyet Enstitüsü'nün talebi. Tarih bin dostumu tanımasan olmadı yani. Tuğleme. Amangeliyev. Ustad el çarpılan yeri tela cevap doğru da. Berekeler cevap doğru. Tuğleme yigitler. Yine de 2 tane set salli devam edelim başına. Kim? Muhammed Bäşi. Bäşiýin sesi var. Muhammed Bäşi. Muhammed Bäşi'nin var mı? Yok, var da, yan kıyırdı, var mı? Var sesi. Var dedi, doğru berekeler. Devam ediyat, mümkün olsa. Yine de barıca setimiz kaldı. Hormat bilen başını. Türkmenistan arkadan artisti Uwanç Ýazmammedow. Berekeler, Uwanç Ýazmammedow tuğlemi. Aslında da gitmeşim öňksanlaryndan tomaş eden bolsaňyz Mehriban ýyleşler 3-nji şertde diňe Rüstem Halif alyp çykýardy, Muhammed Orady. Sebäbi tuğul her gelip oturýardy, zaten Rüstem bilýärdi. Berekeler hemmesini diýen bilýär. Kelim onuna jogap berdiňler, hormat bilen başlyny. Tuğlemi üçtem hem bir tek hem bir yerde o da söýdän ha tuğlemi. Köp sağ bolun ýigitler Mehriban anlanmaly. Ine görüşmek ýaly Mehriban tomaşaçylar hasaby men pikirçe aýtmasaňam görünüp durum kadiýan sebäbi jemleýiji şerte geçme hukadan bilen meşhur aýdym şeýmiz hem de alyp barjymyz hormat bilen gollalyň. Mehriban ýyleşler edi tomaşaçylar görüşmek ýaly biziň Mehriban dinanmaz meşhur şahyrymyz meşhur aýdym şeýmiz bir adım alanyny ay ýigitler özara bähleşip bersinler. Biz gowy seredeli sinali can koýarlyk eden liderlerdenim utulan saň bolurlar. Beýle de ýöne. Ine görüşmek aslında beýle de. Ýöne görüşmek ýaly bähleşip tomaşa edýär. Züleyha Kakaýewaň adyny şu kutucuga salýar. O kutuda görüşmek ýaly Gülşen Hanowaň ady sile berýär kutucuklary. Otda hürütüp hem de Türkmenistan matematyny aky ýaşy uramatyň merkezi geniş adynam sowgatlarym gowşurulýar gymmat bahar sowgatlar hem de biziň siziň eletde gymmat bahary arzularyňyz gerek. Mümkin bolsa başlyny. Şula jaýyp pursatdan peýdalanyp ýene de şuňky bäsleşler gepleşiginiň ähli gurnoýjylaryna köp sag bolsun aýdýar sebäbi Gahryman arkadamyň saýasyna madden jamlaryň dünýäde günmegünden gowlanýan Türkmen milli telewizionyasynda şeýle ajaýyp gepleşikler ýygyderli döreýär. Buny hemmemiz özümiz içinde bolup janly şaýady bolup ýör. Bäsleşik bolýar. Biri ýeňe, biri ýeňilýär. Ýöne ýeňiliş biz utuluş diýip hasap edemizok. Bul nesip bolsa bäsleşik dowam eder. Biz özümiz synar, taplar. Biz integem şu ýeketekden topar bolup şunça ýol geçenmide buýsanýar. Bundan eýlägem bäsleşlere üstünlükler arzu edýär. Hemişe esasat toyda bayramda didarlaşmak müýesser etsin. Gahryman arkadamyzy, bütün Türkmen halkymyzy täze ýyl bayramçylygy bilen gyzgyn gutlaýan goý hemişe ýurdumyzda asuda asmanyň astynda parahat zeminiň üstünde toyly bayramly günler dowam bolsun. Gel täze ýyl paýlap mehir demeňi arkadagy şowluk adam bolup gel. Eneni, zenany, goja zemini tarif edýän süýji aýdym alyp gel. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Gülşen Hanam, bu sağ olun. Utulan görüşden doymaz diye.
Yöne birazcık kıynandım. Yenilenme. Yenilenme değil mi? Kıynandım. Yöne kıynansagam hökman yarışda biri yeňji bolmaly. Oglanlar hakykatdan hem gowy taýarlandypdyrlar. Şeýle bir gatymyna diýip yeňiş gadanyňyz gutlaýar oglanlar. Yöne beýlek bizden öňdäki topar bara. Olar zordan yeňdiler. Olan hatap däl. Bir de Atajan ağa jan koýarly etdik bolyn yeňmeliler. Yöne yeňmediler. Biz yöne münasip yeňildik. Şoň üçin hem elmedama yeňişli bayraklar hemmämizden netip etsin. Şu pursatdan peýdalanyp, şu ajaýyp bayramçylyk bilen bütün türkmen halkymyzy, mehriban, gahrman arkadağymyzy, kärdeşlemmizi tüýsüremden gutlaýan goý elmedama watanmyzda toý bolsun, toýuň bedegen biz bolaly. Köp sağ olun. Onu hormatly adamlar, mehriban tomaşaçylar, görüşmek diýäli. Jemleýiji tapgyrmyzda jemleýiji şert gelip etdi. Elimde jemleýiji şert. Nähili şertkä? Elimde ýürütü, görüşmek diýäli. Muhammed Oraz, Fehedow. Ştaşdy goýmak isleýän. Rüstem Haliyev. Söhbet Kasimov. Bu näme ka diýenler baýwasa, şu nerede durmaly? Aslında ýürütü gözüň alyna kim ýeňiş bolsa, nişan alamyzda. Size de deňişdir görjek, ýöne deňişdir görkezýändir. Bolýar. Ine söhbet Kasimov. Endi goýaş otaýdyşan. Goýup bolmaýança. Hem de Ahmet Atajanov. Dogrymy harpary? Ýürüt ödüňizi goýar. Kim ýeňiş bolsa, şol nişanjyklama sowadymyz ýürütse siz üçin. Ine jemleýiji şert nähili? Jemleýiji şert, adam jemleýiji şert. O da diňe siziň ödüňize bagly. Medeniýede soňda degişli sözleri aýtmaly. Ine nähili görünüşde oýnaýar? Birinji, elbetde iň köp utugalan san hadaplarymyzda siz alanyp, ýa-ni bäsleşiňizde şoň esasynda da başlaýar. Mesele maýdaly, medeniýet, tans we şoň meňdeşler. Soňky harpyny haýsy Harp bolsa, şu sözde başı şondan başlar. Başım şondan başlamar. Ýöne, göni. Mesela siz medeniýet diýdiňizmi? Siz tans diýen, şatapaýat haýsy diýen 5, 4, 3 özüm sanap durýandyr. Hiç jeme 3 gedek ýalňyşma mümkinçiligiňiz bar. 3 gedek ýalňyşyny toparam utulýan. Adam aty gazap däl. Diňe medeniýetde şoňda değişli gönüllü sözler bolmaly. Sözler bolmaly. Gönüllü At däl adam. Atda ýönemem. Gaýtylanmalylar. Gaýtylanmaly däldir. Ondan näme? Ýürütemme mehmannamyzam, tomaşaçylarma tomaşa diýenleriniz bar bolsa tomaşa diýär. 5 saat getmeşimiň ikinji mewsüminiň ýeňejisi kim bolarka? Onu bilmek isleýänleriniz bar bolsa, salamdan bilersiňiz. Jemleýiji şertimi siziň bilen başlaýar. Onu hemmämi taýynmasak hiç muýsa aýdanyk, hiç gurlanyk. Ýigitler iki topardy üstüne ardy diýär. Rüstem Haliyev hem de Muhammed Oraz. Fehedow başlaýar, söhbet rahmet dowam edýär. Başlayın. Duta. Radio. Radio. O. Owa. Z. Zekin. Na. Nagara. Nagara. A. Arfa. Arfa. A. Aydım. Aydım mı? Mukam. Mukam mı? Yine mi? Medeniyet. Medeniyet. T. Tar. Tar. R harptın. Real. Real. L harptın. 4, 3, 2, 1. Oturdu. Inni hatamız 1-0. Jeme 3 gedek ýalňyşma mümkinçiligimiz bar. Inni ýigitler size galyp, sizden başlaýar. Hormat bilen başlayın. Dura bir Cemil Ahmet. Neme medeniyeti de geçişler orada. Imi medeniyet soňda değişdi. Sergi. Sergi. İ. 4, 3, 2. Yok. Bir hatamız, hormatly mehmanlar. Bir. Inni sizden başlaýar. Taýynmy? Taýynmy soň başlap bilersiň. Näme söz diýer? Şan ödüm keletiler. Dep. Dep. Perde. Perde. E. 5, 2, 1. Yok, tordy, gynansak da hatamız 2-1. 2-1. Size galyp, sizden başlaýan ýigitler gynanşmaly, planýar. Kaçın?
Yok, burada qalyk bilmedi. Şurada başladı. Qaysı yerde qalyk şondan başladı. Eden ne mara medeni. Yo, indi hokmana indi täze başlaýar. Menem juwadyn pikirlenen. Taýyn pikirlenýän öz başlyk. Hormatly ýerleşik görüşmek ýaly. Tartgyny pursatlar, tolgunyjy pursatlar. Ha, inni. Haçan başlamasan, taýyn gaýdy bermeli. Yaz deme. Sunqot. Sunqot. Trombon. Trombon. N. Nota. Nota. A. Akordeon. Akordeon. N. Nadan. Yaş. Nagara. Ýedim. Yaş. 4. N. 3. 2. 1. Naqqas. 3. 1 hasap bilen gatyny mehmanlar. Mehriban tomoşaçylar. Hormatly mehriban tomoşaçylar görüşmek ýaly. Ilki bilen şu ýetişikde ýeten bir üstünlükleri bilen enşeme bähpeşleri yeňip jenneşi tapgaryň jemneji şertine gatnaşyp elbetde diýen ýekini bilen ustatyk bilen şeýle ýetmeli. Orlaýly hormatly Muhammed Rasul Haýda Efendi, Hüseyin Halidňam hormatly togotlary mehmanlar başdy. Ýetler bizim öz adamlaryň hatyry sıran adyny hem de Matun adyny ýaşy Ramazan merkez geňeşiň adyny diýen sowgatlarymyz üçin. Inem ýetler iň esasy sowgatymyz nişanlar bolşalyňmy? Sowgatymyz elbetde ýeni bir ýola üstünde hem awalman tüýsüp gardy bolýar. Elbetde şu pursatlarda bilen ataşan toparlanmadyň dostumyň kärdeşleriň täzil arzuwlaryny bilýän sizden aşağı informasiýa başdy. Qadarkla çekeleşikli, gepleşik boldy. Ne esasy jemneji tapgaryna gatnaşyp täzil bayramyna uluşa şogun bilen bellek geçdik. Ne bäsleşlerimizi ýeňjilemizde de ul üstünlük. Indiki bäsleşiklerde de arzu etýän elmydama ýollar açyk bolsun, elmydama ýeňip geçsinler. Bire nesip etsin diýip. Dedi. Şular ýaly uly mümkinçilikler döretip beren gahrman arkadamyzyň tutýan tutumly işleri täzeýlemede de elmydama rowaj alsyn, gahrman arkadamyň jany sag bolsun, başlyk bolsun, täzeýlerim düşündi bolsun. Berekler. Çok sağolsun. Muhammed Aral başla. Diýsem bir çekeleşikli bäsleşik boldy. Ýyleşmedem görändirler. Ene bäsleşler gepleşmeden ahyrynda sendi gatnaşyp ýeňji bolan biziň ýeňjilenmez biziň sahnamyzda dur. Adanan üstünüňiz bilen tüýsürekden gutlaýar, sowgatlaňyz da mutlu bolsun, nesip etsin. Elmydama durmuşyňyzda ýeňişli orunlar, ýeňişli menziller kän bolsun. Şu pursatda bolsa ýene bir ýola täzel bayramçylygy bilen siziň her biriňizi Gahrman arkadamyzy tüýsüregimizden gutlaýar. Goý täzel her bir ojuga agdy berlik bagyt arskal döwlet getirsin. Arkadagy ýurdumyzda güneşli diýarymyzda elmydama toýlaşsyn, şol toýlarda bayramlarda bolsa şahyrlymyzyň ajaýyp goşgulary bagşlanmadyň joşuny aýdymlary elmydama sazynylamyň owadan sazlar ýaňlanyp dursun. Sağolun. Muhammed Aral olsun. Ine de hormatly mehmanlar, mehriban tomoşaçylar, bäsleşat gepleşimiň ikinji mewsumynyň ýeňizleriniň arzuwlary, hormatly garşylaryň ýene bir ýola. Ahmet Atazanow, Ýoğuz Kasymow. Benim şu pursatdan peýdalanıp ähli türkmen halkymyzy mehriban gahrman arkadamyzy 2020-nji ýyl täze bayram bilen tüýsüremden gutlaýan Sehot bayrama mutlu bolsun. Sag ol. Hemen şundanım ähli şu bäsleşler gepleşiň ähli sananyna gatnaşan aýdymçylar da sadanlar şahyrlanmada bundan bir yana da ul üstünlükler arzu edýän şeýle gepleşikleriň iýdi gür bolsun şeýle gepleşikler şeýle bayraklara eýe bolmak hemme bir aýdymçy umuman alamyzda medeni sungat işgärlerine bir öňe gidişlikler ýar bolsun öňe gidişliklere bir iter bolýarda bundan bir yana da giýjämiz günni edip atawa atanmady mehriban gahrman arkadamady gözel gıýlanmady gözel tebigatmady wasp edip täze eserler bilen halkymyzyň öňüne çykyş edersip inanýarym. Şeýle ajaýyp mümkinçilikler döretip beren hormatly arkadamynyň jany sag bolsun, başy dik bolsun, il ýurt bähwetli alyp barýan işlerine de elmydama rowaşlar arzu edýän täze ýylymyz gutly bolsun. O benim şu pursatda şu bäsleşler gepleşigine başdan ayak ähli gatnaşan bäsleşleri kärdeşlerimizi
şu şunya gıdıklı bäsese gatlaşyp çekeleşikli şunu gady işlerden tüýsürümden sag bolsun aýdýan. Elbetde Gahrman Arkadamynyň saýasynda biz ähli medeni şunu gady işlerleriň bir her bir döwreden eseri ýa bir her bir döwreden öz bir döwredijligini halk köpçüligine ýetirmekde ul mümkinçilikler bar. Şolardan biz peýdalanýas her ädimde duýýar Gahrman Arkadamynyň bize döwredip beren mümkinçiliklerini. Şu pursatda Ahmet yeňici bolduk gutlayan, size oglanlar gutlayan esasy gatnaşmak yeňmekden ýa hawa. Yeňiz bolan adam şeýdi. Son kısa yettiğiniz sizden gutlayan, hem ben adam täze bayramından tüýsürümden gutlayan, Gahrman Arkadamynyň jany sag bolsun, elmidama ýurt bähfetli alyp beren tutumly işler rowaj alsyn. Täze ýylyň gutly bolsun, hem ben täze ýylyňyzda uly üstünlikler, rowajlyklar arzu edýär. Hormatly adamlar, mehriban tomoşaçylar, ýyleşler, şunuň bilen elbetde täze diýtiň şahatlyk şoğun bilen ýurdumyzy beýan günlerini Türkmenova teleýilmen sizin tomoşa eden bähli şahat gepleşimiziň ikinji möhüminiň jemleýiji tapgyry bilen şuňky gepleşimiziň ikinji möhümini jemleýär. Bilim elbetde ýeni bir ýola bizi eşiretip durmuşda ýaşadýan şurýary dünýä ünlü laýyk gelen sahnalarda çykyş etmäge ähli şertleri we mümkinçilikleri döredýän şurýary medeniýetde deň alyp dosýalary bilen kärdeşleri bilen diýtiň bir gülkül pursatlary bar, ýa-da çykmajak pursatlary bize bagyş edýän şu ähli beýik işin sakatyna duran hormatly prezidentimize çäksiz sag bolsun aýdýar. Gahrman Arkadamynyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, alyp barýan beýik tutumly işlerini diňe üstünlikden hemra bolmagyny tüýsürekden ardy edýär. Täze 2020-nji ýylyňyz gutly bolsun. Goý täze ýylyňyz saglykly, rızkol döwletli, abraýly döwletçiligiňizde täze üstünlikden hemra bolmagyny tüýsürekden ardy edýär. Ýene günlerde, toýly günlerde Arkadamynyň saýatynda Türkmenova teleýilmeniň bähli şahat gepleşimiziň nowatda sanlaryny görşänçak hoş wagtyňyz. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Akmala gün yöne